وصدق رسوله النبي الكريم الأمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bile bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musalman byradarlar huzurlaryňyzda taryhy islam we sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň on dokuzlenji bahşy on dokuzlenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň bularga hilafat berlenden soň dini islamyň neşr we işaaty üçin Elaý kelimatullah islamyň baýragynyň serbulentligi üçin Beren gurbanlyklary we çeken zahamat-u tekalyflary barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna janyşin bolandan soň, Guna-gun fitneler, imtihanatlar wukuwa geldi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Allah subhanahu we taalanyň istikamat nesip etmekligi bilen we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Talim-u terbiýeleriniň berekedinden Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taanhuga şu rakam tejribe, maharat, istikamat, himmet, gaýrat, jürat nesip bolandy ki, hiç bir fitneýi zamanadan howf-u heras etmediler. Allah subhanahu we taaladan başga hiç kimiň howf-u herasy, gorkusy olaryň ýüreklerinde ýokdy. Şol jähetden her bir fitnanyň mukabalasynda dag şekilli istikamat bilen, belent himmet bilen, gaýrat-u jürat bilen durdular. Şol jähetden Allah subhanahu we taala kamyýaplyk nesip etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhunyň leşgerlerini amada edipdi. Serhadaty Rum tarapa ibermeklige. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu leşgeriň gitmezinden owal Wafat etdiler, dünýäi panydan rehlet etdiler. Amma bu leşgeriň özi Medine-i Münewweranyň daşarsynda haýma guranty, şo ýerde muntazyr durty. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu sahabeýi kiramlardan meşwere aldy ki, aýa şu leşgeri ibererismi ýa ki Wapas gaýtararsyňa. Bazy sahabeýi kiramlar meşwere berdiler ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wafat edenden soň, her kysym habarlar duşmanlar tarapdan, murtadlar tarapdan, ýehudlar tarapdan, munafyklar tarapdan gulaklarymyza gelýär. Şol jihetden bu leşgeri ibermän, bir azrak wagt tawakkuf bersek, Şuny bizler maslahat görýäris diýdi. Amma Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu öz raýlaryny jiddi piş etdiler. We. taryhy hitap etdiler sahabaýy kiramlarga ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň amada eden we taýýarlan leşgerini bizler gaýtaryp bilmeýäris. Her naweý muşkulat bizleriň üstümize geler ýanak bolsa hem bizler bu leşgeri ibereris diýdi. Bilahyra Hazreti Usama bin Zeýd razyýallahu anhuň leşgerlerini Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň taýyn eden jaýyna iberdi. We bularyň gitmekliginde köp bir ketdeken maslahatlar we ketdeken hikmetler we ketdeken fathu nusrat we kamýaplyklar sahabaýy kiramlarga nesip boldy. Zarfy 40 günüň içinde bu leşgeriniň özi salimin u ganimin salamatlyk bilen maly ganymatlary hasyl edip, wapas Medine-i Münewwerege teşrif geldiler, getirdiler. Kamyýap boldular. We bu leşgeriň gitmekligi we gelmekligi Rumyň serhadatlarynda duşmanyň mukabylasynda piruzu muwaffakyýeti hasyl etmeklige tamamy diniň, yslamyň, Kuranyň duşmanlarynyň ýüreklerine ro'b taşlady, howf taşlady, gorky taşlady. Bu leşger hereket edenden soň ta gelinçan birnäçe wakyalar wukuwa geldi Medine-i Munawwarada. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu eşitdiler ki, Mani'in zekatlar, kabile-i Abas we kabile-i Banu Asad, kabile-i Banu Kanana birnäçe kabileler ki bular awwal Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhuň ýanyna namaýanda iberipdi ki bizler namaz okyjak amma zekat berjek däl diýip. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu bulary gaýtaryp goýberipdi ki sizler eger zekat bermeseňiz sizleriň islamyňyz kabyly kabul däl, sizleriň mukabylyňyza jihad etjek. Sizleriň mukabylyňyza uruşjak we sizleri serkub etjek. Ýa zekat hem berersiňiz, ýa sizler Islamyň mukabylynda durup urşup, nakam bolarsyňyz, tabah bolarsyňyz, halak bolarsyňyz, ta ahyryn katreýi hun sizler bilen mukabala etjek diýip bularga jogap berendi. Bilahyra bular öz hemkarlary bilen Makamy Ibrikda we bazylary Makamy Zilkyssa, Zilkyssa diýen mantykada jemlenişdiler. Öz içlerinde meşwere etdiler bul mani'ini zekatlar, murteddinler, yslamyň bazy ahkamlaryndan gaýdan murtetleriň özi jemlenişip meşwere etdiler ki, Bizleriň namaýandalarymyzy Abu Bekr Siddik gaýtaryp goýbardy. We Abu Bekr Siddik bizleriň meşwerlerimizi kabul etmedi pişnihatlarymyzy. We şu pillän Medinäniň ketdeken leşgeri köpüräk edermenleri, komandany jeňleri, Şahsawarlary Serhadaty Ruma tarap giden. Şu pyllan bizlere ýagşy wagt, pursat ki, bizler baryp, ähli Medinäniň üstüne hujum etsek we olary katl etsek we Medinäni öz tasarrufymyza getirsek, musulmanlary nist-u nabud etsek diýip, bularynyň özi öz plany şumlaryny we programy şumlaryny Bularynyň özi öz ortalarynda tabadula-i nazar edip meşwere etdiler. Bilahyra bularyň meşweresi Medine-i Münewweranyň üstüne Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň üstüne hüjüm etmeklik, hemlawar bolmaklyk, leşgerkeşlik etmeklik boldy. Amma Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu hem gije-u gündiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna janyşin we kaýymakam bolandan soň ummatyň Diniň, Yslamyň, Kuranyň gamyndady we hususan Medine-i Münewwereden we ähli Medineden, sahabeýi kiramlardan difa etmekligi özleriniň hedefi awwaliýalaryndan şumar etýärdiler. Şol jähetden bular habardar boldular ki, Makamy Zülkyssada kabile-i Benu Esad. we kabile-i Abas we hamçynan kabile-i Banu Kanana we kabile-i Ziban bul kabileleriň özi jemlenşipdirler Medine-i Münewwerege hüjüm etmeklige. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Sahabaýy kiramlaryň birnäçe edermenlerini emir mukarrar edip, reis mukarrar edip, grup-grup edip Medine-i Münewweranyň daş-töweregine bulary gaýradar goýdy, nigahban goýdy. Hazreti Zubaýr ibn al-Awwam razyýallahu taala anhu bir jemaat nefer bilen iberdiler ki, sen gije-u-gündiz Medinäniň daşarysynda duşmanyň mukabalasynda Paýradarlyk etginiň, her wagty ki duşman Medinege hüjüm etse, sen gaýtargynyň we bizlere habar etginiň. Hazreti Talha bin Ubaýdullah razyýallahu taala anhuny bir jemaat leşger bilen iberdi we Hazreti Ali razyýallahu taala anhuny bir jemaat leşger bilen iberdi we Hazreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu taala anhuny ýene bir jemaat leşger bilen iberdi ki, sizler Medinäniň daş-töwereginde geşt ediňler. Duşmanyň mukabylasynda istadalyk ediňler. Ta ki duşman Medine-i Münewwerege hüjüm edip bilmez ýanak. Bil-ahyra şul tört kumandanyň özi we bazy rowaýatlarda başga hem bazy kumandanlar mukarrar etdi ki Medinäniň daş-töwereginde hyfazat üçin bular geşt etýärdiler. Bil-ahyra Şul ýaňky kabylalar jemlenşip, bular Medine-i Münewweranyň üstüne bir gije hüjüm etdiler. Amma şul mukarrar bolan sahabaýy kiramlar habar tapyp, bulary Medine-i Münewwerege girmezden owal gaýtardy. We bular bilen mukabele etdi. We bul murtatlarga, zalymlarga şikest berdi. Bular yzlaryna dönüp gaçdylar. Amma uzakrak barandan soň bular aýtdylar ki, Hemişe şu rakam çans bizlere nesip bolmaýar, wapas ýene bir mertebe hüjüm edip göreli diýdiler. Bularyň özi taktiki jengisine tagyr berdiler. Bularyň komandanlary aýtdy ki, Sizler alrakda düýeler ürker ýanak bazy awazlary gurşap baryň diýdiler. Ketde-ketde tebleleri çalyp we bir rakam gaty-gaty awazlar edip bularynyň özi hereket etdiler. Sahabeý kiramlaryň mujahidleriniň düýelerini ürküzdiler. Düýäniň özi ürkenden soň aňsatlyga bul gaçandan soň ala tarap pes döndürmeklik kyn bolýar eken. Wagtyky sahabalaryň düýeleri ki ürkdi, bularynyň özi Medine-i Münewwerä tarap yza dönüp gaçdylar. Ta Medine-i Münewwerä girinça bul düýeleriň ekserisi saklatmady we durmady. Bil-ahyra galanlar bilen uruşdy. Bir azyrak müjahitlerden şehit boldy. Duşmanlardan hem kançaha neperler katl boldy. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taňňyga habar ýetişdi ki, duşmanyň özi ikilenji mertebede şu rakam hemle etdi Medine-i Münewwerege we müjahitleriň ekserileriniň düýeleri ürküp, bular gaçdylar. Düýelerini saklap bilmediler. Gaýtaryp duşmanyň mukabylasyna hüjüm edip bilmediler. Medine-i Münewwerä gelenden soň, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu ýene hem bir azyrak neperleri bularyň üstüne izafa edip we özleri hem barahy-rast bile duşmanyň mukabalasyna çykdy. Bil-ahyra köp ketdeken uruş boldy. Medine-i Münewweranyň daşarsynda we bul kabylalar ki mani'in zekat we murtetdiler, bular şikest diýdiler. Ikilenji mertebede hem. Şikest diýdi we bularyň özi gaçdylar. Öz mantykalaryna tarap. Meýdany Karizarda bularyň köp belan aslahaý jengileri, sawarilary, maly ganymatlar galdy. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Hazreti Nu'man ibn Mukrin razyýallahu taala anhuga Maly ganymatlary jemläp teslim etdi, bir näçe mahdut nefer bilen ki sen bulary al-da Medine-i Münewwerege bargynyň, bizler duşmany ta ahyr makarynaça, ýagny öz mantykalarynaça takyp etjek we bulary serkub etjek. we bular gaýdyp Islamyň mukabalasyna turmaz ýanak, Islamyň mukabalasyna bularynyň özi tejawuz etmez ýanak, bularga şikest bereris diýip, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu sahabaýy kiramlar bilen duşmany takyp etdiler. Bilahyra duşmanyň mantykasynaça makamy Abas, makamy Zilkyssa we mantykaýy Ibrik şul mantykalaраça bular takyp edip bardy. We bular öz mantykalarynda hem durup bilmän jeňňellere, derelere, daglara gaçyp ýogalyp gitdiler. Amma bir jema'a nefer Duşmanlardan Hezreti Nu'man ibn Mukrin razyýallahu anhu ki mal ganymatlary alyp gelýärdi Medine-i Münewwerege. Medinege dahyl bolan pillasynda bularyň allarynda kemin ýa urup, mal ganymatlary wapas alyp, birnäçe nefer bul mujahidlerden şehit edip, şu rakam işleri enjam berip, bular hem gaçan ekenler. Bilahyra Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu duşmanyň ketdeken jemaatlaryna şikest berip we olary nist-u nabud edip, Islamyň baýragyny serbulend edip, wapas Medine-i Münewwerege teşrif getirdiler. Medine-i Münewwerä gelseler, bul wakyany Ähli Medinäniň özi beýan etdi ki, şu rakam Nu'man ibni Mukrin razyýallahu taala anhuny hem diwanlar bilen şehit edip we bularyň jemläp alyp gelen mal-ganymatlaryny duşmanlar alyp, bularynyň özi Medinä tejawuz edip, wapas bular gaçyp gidipdirler diýip. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bul wakyany eşidip, köp gamgyn we perişan boldular. Aýtdylar ki, Kaşki habar tapsakdy, bul duşmanlary bizler tutup alsakdy we bulary jezaýy amana ýetişdirsekdi. Soň şo ýerde Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň özi kasam içdiler we aýtdylar ki, ta ol wagta çenli meniň özüm aram almaýaryn, rahat bilen Medinede oturmaýaryn, kança neperi ki Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalaryndan şul uruşda şehit boldy, şolaryň intikamyny duşmandan alynçam men oturmaýaryn, Medinede aram almaýaryn diýdiler. Ýene hem Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu leşgerleri jemläp, şul kafyrlaryň yzyndan takyp edip gitdi. We bularyň özi kafyrlaryň iň ahyrky mantykasynaça bardy we bulary jezaý amallaryna ýetişdirdi we bulary katl etdi we bularyň mallaryny maly ganymat edip aldy. Bir ahyra maksad-u muratga ýetip üçlenji mertebede kamyýap bolup, wapas Medine-i Münewwerege geldiler. Medine-i Münewwerege gelen pillasynda birnäçe wagt ötmänti ki Hazreti Usama bin Zeýd razyýallahu anhu hem şol wagtda bularynyň özi hem salimin u ganimin köp bela maly ganymatlar bilen salamatlyk bilen Medine-i Münewwerege ýetişdiler. Soň Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu ýene hem sahabaýy kiramlary jemläp meşwere aldy we aýtdylar ki, Usama bin Zeýdiň leşgeri bir azrak wagt özi we leşgerleri ki bile gidipdi, bular demrasty bolsunlar. Amma bizler öz takyplarymyza dowam bereli. Öz geşlerimize dowam bereli ki duşmanyň özi aýandada islamyň, Kuranyň, sahabanyň üstüne kelle göterip bilmez ýanak her mantykada baýat bizleriň bizleriň her bir mantykada mowjudyýetimiz we her bir mantyka kontrolymyz bizleriň bolsa diýdi. Bilahyra sahabaýy kiramlary muhtalyf jemaatlara taksym edip, muhtalyf mantykalara iberdiler. We sahabaýy kiramlar bul pire hem her bir mantyka barsa hiç bir duşmanyň özi kelle göterip bilmän, egerçi olaryň özi murtat bolan bolsa hem pes ýene özüniň musulmanlygyny zahyr edip, bularynyň özi hamuş bolup galdylar. Soň ýene wapas sahabaýy kiramlaryň mujahidleri jemlenşip, aýlanşyp Medine-i Münewwerä geldiler. Ta oňa çenlin Usama bin Zeýd we olaryň bile giden leşgerleri hemmesi demrasty bolanty. Soň Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu tamamy Jeziretul Arapda. Arabystanyň mantykasynyň tamamy girdunawahylarynda, arabi mamaliklerde, Bahreýn, Omman, Ýemen, Şam, Ýamama we Yrak bul tamamy mantykalarda dinden çykan, murtat bolan, islamdan gaýdanlary wapas dini islama dahyl etmeklik üçin we olary serkub etmeklik üçin, şikest bermeklik üçin sahabai kiramlaryň meşweresi bilen on bir jemaat gurşadylar. We on bir jemaata on bir neperi mukarrar etdi. We her kaýsyny bir mantyka tarap iberdiler mutawajjih boluň. On bir mantyka taksim etdi. Owwal bilen Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny bularga öz elleri bilen bir baýrak gurşap berdi. On bir baýragy öz elleri bilen Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu gurşadylar. We Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny bir jemaai mujahidinleriň üstüne emir mukarrar etdi. We bulary iberdiler. Tulaýha binni Huwaýlid diýen bir murtat ki onuň özi dinden, imandan gaýdyp, paýgumberlige dawa edenti. Paýgumberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň wagtynda munuň dawasy zahyr bolanty. Şo pillasynda paýgumberlerimiz bularyň serkuplygy üçin ganjaha neperleri iberipdi. Amma bularyň mukabalasynda uruşmanka, Paýgumber sallallahu aleýhi wesellemiň wafatynyň habary olarga ýetişip, olaryň özi wapas Medine-i Münewwerege gelenti. Ana şol Tulaýha binni Huwaýlidi Asadi diýerdi, Kabile-i Banu Asad köp galan neperleri öz daş-töweregine jemläp, paýgamberlige dawa edip, bilahyra Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem wefat edenden soň köp bir mowkyny ganymat bilip, Mana men indi ahyry zamanyň paýgamberi men bolýaryn diýip, merdimi özüne tarap mutawajjih edip, köp bir ketdeken leşgeri jemläp, yslamyň mukabalasyna bagawat edipdi. Ana şolaryň üstüne Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bir jemaai mujahidler bilen Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu iberdi. We aýtdy ki, sen şol Tuleýha binni Huwaýlidiň leşgeriniň üstüne baryp we onuň mukabalasynda jihad etginiň we olarga şikest berip, Tulaýha binni Huwaýlidi katl edip, bil-ahyra olarynyň leşgerleriniň hemmesini nist-u-nabut edip, islamyň baýragyny şolaryň mantykalarynda serbulend edip, sen ana şul wezipäni icraat etginiň diýip, hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuny şol mantyka iberdi. We ikilenjisi Akreme binni Ebi Jehl, Akreme razyýallahu taala anhu, bul hem bir edermen serdarlaryň jümlesinden-ti sahabai kiramlaryň içinde. Bularga höküm berdi ki sen Ýamama bargynyň, Ýamama diýen mantykada Museýlime-i Kezzap diýip bir Murtadyň özi, bir zalymyň özi paýgomberlige dawa edip, o ýerde bir ketdeken bir fitne barpa edenti we onuň mukabylasyna Akrama razyýallahu taala anhuny bir jemaati leşgeri islam bilen iberip goýberdi Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu. We Şarahbil binni Hasana razyýallahu taala anhuny bir baýragy bularyň eline berdiler we bir jemaat leşgeri islam bilen Bulary iberdiler Hazramut diýen mantyka, Banu Kindaga, ki şol mantyka baryp sizler islamyň muhalyflaryna, islamyň duşmanlaryň mukabylasynda jihad ediň. We hemçinan Halid ibn Welid razyýallahu tanhu bilen sizleriň özüňiz Birek-biriňize kömek we hemkarlyk edip, duşmanyň mukabylasyna bile ittifaklaşyp mukabyle ediň diýip, bulary şo mantyka iberdi. We Halid ibn Said ibn al-As razyýallahu taala anhu bularga törtlenji baýragy berdiler. We bir jemaai mujahidleri bularga teslim edip, bulary Şamyň serhetlerine iberdi ki, şol mantykada kaýsy merdimler iki murtat bolan, Yslamyň mukabalasyna turan we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň amillerini, zekat üçin mukarrar eden neperlerini olarynyň özi kowan ýa serkub eden, ana olaryň mukabalasyna jihad ediň diýip, Şamyň serhetlerine iberdi. Bäşlenji nefer Hazreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu. We bulary mantykaýy Beni Kuzzatga iberdi ki, şo ýerge baryp sizler muhalyflaryň mukabylasynda jihad ediň. We altynjy baýragy Hazreti Huzaýfa binni Muhsin razyýallahu anhuga berdiler we bulary mantykaýy Amman, Amman diýen mantykaga iberdi. Omman diýen mantyka ki, şu bilen bir memleket onuň özi, arabi memleketlerden. Ana şoňa iberdi ki, şo ýerde bir azrak murtadlar, islamyň mukabalasyna turanlar bardy, olaryň mukabalasyna jihad ediň diýip. We ýedilenji baýragy Urfaja binni Harsama razyýallahu taala anhu ana bularga berdiler. Ähli Muhra ki buluň özi hem bir mantykaty we şo ýerde bir azrak neferleriniň özi islamyň mukabalasyna turup murtat bolanty, ana şolaryň mukabalasyna jihad ediň diýip şo ýerge iberdiler. We sekizlenji baýragy Taryfa binni Ajiz razyýallahu tanuga Berdiler. We bulary Beni Süleýmiň mukabalasyna iberdi. We hemçünan olaryň gapdalynda Beni Hawazyn diýen bir kabile bardy ki, bulardan köpräk neferler murtat bolanty, şolar bilen mukabala ediň diýip. We dokuzynjy baýragy Suweýd ibni Mukrin razyýallahu anhuga berdi. We bir jematy mujahitler bilen bulary Ýemen, Tahamma tarapa iberdi ki, o ýerdäki murtatlar bilen Munafyklar bilen, yslamyň mukabalasyna turanlar bilen mukabala ediň diýip, o ýerge iberdi. We onlenji baýragy Ala ibnil Hazrami razyýallahu anhuga berdi, bular Bahreýn diýen mantyka iberdi. We on birlenji baýragy Muhajir bin Abi Umaýýa diýerdi we bulary Sanaa diýen mantyka iberdi. Ana şul on bir jemagaty Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhu on bir mantykadaky ketde-ketde mantykalar te şo ýerlerde Yslamyň mukabalasyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wafat edenden soň bagawatgerlik edendiler, serkeşlik edendiler, zekaty bermeklikden bularynyň özi inkar edenti we Yslamyň mukabalasynda huruj edenti, bagawat edendiler, şulary serkub etmeklik üçin şu on bir ketde-ketde mantyka on bir jemaata taksym edip, müjahitleri iberdiler. We şularyň tawassuty bilen her mantykanyň özleriniň serdarlaryna, ketdelerine bir-bir mektub hem ýazyp iberdi we bul mektubda şol mantykalaryň ahalylaryna we serdarlaryna we yslama muhalyfatçylyk eden adamlarga bir ketdeken peýam bardy. Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhudan bul peýamy hem eltip olarga okyp beriňler diýdi. Ana şul peýamy okyp berenden soň eger itaat etseler, wapas musulman bolsalar onda olarga deginmäň öz jaýlaryny berkarar goýuň diýdi. Eger şul peýamy, mektuby eşidenden soň olar sizleriň mukabylyňyzda tursa, onda Allatalaň ryzalygy üçin, Elaý kelimetullah üçin jihad ediň we duşmany yslamga şikest berip yslamyň baýragyny serbulent etmeklige köşüşiň diýip ferman berdi. Bahaýr inşaallahul aziz. Galan wakyalaryň silsile be silsile huzurlaryňyzda aýanda jumalarda beýan ederis. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýäi panyga elwida edip gidenden soň halyfeý awwallary Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhum yslam üçin, Kuran üçin köp gurbanlyklar berdiler. Köp bela ganlar dökdüler we köp bela sahabalar şehit boldy we köp belan sahabalaryň aýallary biwe we perzentleri ýetim boldy. Her her Hulafaýy Raşidinleriň zamanasynda köpbela gurbanlyklar berildi we köpbela mallar, janlar, jawanlar gurban boldy. Bul yslamyň neşru işaaty üçin biz sizlerge bul dini yslamyň ýetişmekligi üçin şol jähetden bizlerge muhim we zerury şul ki sahabaýy kiramlaryň syraty taýýybelerinden Hulafaýy Raşidin çaryýarlaryň zindeginamalaryndan sabak we ibret alyp yslamymyz üçin Dinimiz, Kuranymyz, imanymyz üçin hemişe gurbanlyk bermeklige kemerbeste bolmaly. Hemişe öz zindegimiziň bir ketdeken hissesini Elaý Kelimatullah üçin, mesajid-u medarislerimiziň serbülentligi üçin, Kuranyň neşr-u işaaty üçin we diniň hyzmatlary üçin hemişe zindegimiziň bir ketdeken bahşyny gurbanlyk bermeklige amada bolmaly, ta ki bizler hem öz zamanamyzda, öz wagtymyzda Yslamyň hyzmatynda, Kuranyň, diniň hyzmatynda, Kuranu diniň neşr-u işaatynyň safynda sanalyp, kyýamat gün piruzlygy muwaffakyýeti kesp ederimiz ýanak. Allah subhanahu we taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. We bu sahabaýy kiramlaryň karnamalaryndan, sawanih we zindeginamalaryndan sabak we ibrat almaklygy hemmelerimize nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tawwabur rahim bi rahmetike ýa.